Assalamu alaykum, hormatly tomaşaçylar. Qadrly aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Bugün hepden ýegişenme güni iýul aýynyň 10-ny. Diýmek, gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen owady tele ýaýlymyň şeýle-de Mehriban arkadamyzyň saýasynda Akşähermiz Aşgabatyň gözelligine görk goşup oturan Aşgabat Medeni Diýin Jalş Merkezi bilen bilelikde taýýarlap size hödürleýän owadlar saýlaşyny atly gepleşigimiň ýene-de bir täze sanyna biz sizi tomaşa etmäge çağırýar. Biz gepleşigimiň başyny ilki bilen bize şeýle döwrewap gepleşikler, ýokary hili gepleşikler taýýarlap halkymyza ýetirmäge uly mümkinçilikleri dördüp berýän. Bize ähli wagtda görelli bolup duran, mektep bolup duran, sungaty öz ömrüni bagş eden ägir talypalarymyzyň hak gowanlary, gahrman arkadamyzy ak ýüregimizden alkyşaýdýar. Goý Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan beýgi işleri elmedama rowaşyga wetsensin. Gahrman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekanyny bilen ajaýyp elimizde bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, bagtly günler, toýly günler ýar bolsun. Ine Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz owadlar saýlaşyny atly gepleşigimiň ýene-de bir täze sanyna başlaýar. Elbetde bugünkü gepleşigimiň üstü bilen bir köňüllere singen, yüreklere singen meşhur türkmen halk aýdymlaryny, söýgi aýdymlaryny ýerine ýetirip bermek üçin bugünkü gepleşigimizde Ustad halipalarymyzyň biri öz goşa perdendi bilen şägirtleri bilen gepleşigimizde gatnaşýar. Odan aýdymlary ýerine ýetirip bermek üçin häzir halipamyzy öz perdentleri bilen sahnamyzda çağırar. Töne halipany siz bilen tanış etmeden öňürtü halipamyzyň ýerine ýetirjek odan aýdymlaryna sadanlarlyk etjekini ustad sadanlar meşhur halipa sadanlar gepleşigimizde gatnaşýarlar. Olar häzir gepleşigimiziň başynda siz bilen tanış etmek isleýär. Gitara sazuralyny ustadlyk bilen bir halipa sadanlarymyzyň ikisi Akmurat Mämejikow şeýle-de Daňatar Dowutdiýew gepleşigimizde gatnaşýar. Şeýle-de klaýş sazuralyny sadanlarlyk etjek ýene-de bir zihni sadanlarymyzyň biri Bäşim Ataýew, şeýle-de zihni sadanlarymyzyň biri Atajan Eýubow bugün gepleşigimizde gatnaşýar. Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, men sizi köp garaşdyryp durmaýyn. Size salam bilen sungat maşgalasy Saparowlar Türkmenistanyň halk artisti Halipa Ak Muhammed Saparow özüniň şägirtleri, perdentleri Şöhrat şeýle-de Bayramhan Saparow bilen owadlar saýlaşyny atly gepleşigimizde garşylaýyn. Vatanın kayıfından Polat betli binatından Polat betli binatından Adilitli göllerinden Celin tuzun çöllerinden Telef alan gelir dostlar Adilitli göllerinden Celin tuzun çöllerinden Telef alan gelir dostlar Uçup arayan kurbalardan ağattığını kelbellerle Uçup arayan kurbalardan ağattığını kelbellerle Yuridenin dağlarından, Aşgabat'ın bağlarından Telef alan erir dostlar Arkadamın mayasından, Amadanın kenarından Telef alan erir dostlar Ravi'nin diyarından Bey Türkmen yollarından Bey Türkmen yollarından Andiriyle parakatlı olsun deyip yer şarında Telef alan gelir dostlar Andiriyle parakatlı olsun deyip yer şarında Telef alan gelir dostlar Uçup arayan kurbalardan ağattığını kelbellerden Uçup arayan kurbalardan ağattığını kelbellerden Yuridenin dağlarından, Aşgabat'ın bağlarından Telef alan gelir dostlar Arkadağın kenarından, Amadanın kenarından
tele talan bir dostlar. Tele talan bir dostlar. Tele talan bir dostlar. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, ne owalar sağlaşan atly gepleşigimiň başyny size salam bilen ne halifa Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparov özüniň mehriban şagirdleri, ogullary, Türkmenistanyň at gazanan artisti Şöhrat Saparov şeýle de zihin aýdym şeýmiz Bayramhan Saparov bilen joşunlaydymy size salam bilen owadan aýdym bilen gepleşigimiň başyny başladyk. Halifa sizi perdentleriňiz bilen şagirdleriňiz bilen gepleşigimizde hoş gördük. Ene bugün şu owalar sağlaşan atly gepleşigimiň şuun kysanyny sizi görmek isläp bir diýarymyzyň ähli kunjugyndan aýdym saat söýüjlerimiz, dinleýijilerimiz biziň 05-75 gysga belgimizde köp sanly SMS-ler ýolladylar. Biz elbetde size çakylyk ýolladyk, ne çakylygymyzy kabul edip bir dinleýijileriň isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen bugün owalar sağlaşan atly gepleşigimizde gatnaşýanyňyza biz begenýäs. Ene bir ýoly gepleşigimizde hoş gördük diýäs, hoş geldiňiz. Sağ ol Murat. Çağıranıda çakılı gurudanıda töleme täze studio owadan bunun içinde täze aydımlar, taýlar ýanlanyp, ýaş aydymçylar, halipalar gelip bütün halkymyzy, hormatly prezidentimizi begendirip dursun. Köp sağ olun. Ahmeda arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi bir söhbede başlaýan elbetde bir ensemel bar aydym sadyň içinde siziň bir ýoluňyzy dowam etdirip siziň döredän aydymlaryňyzy bir häzirki wagtda yaş aydımçılarımız tarafından yerine yetirilip bir halkımızın arasında sizin aydımlarınızı yerine yetirip meşhurluk kazanan aydımçılarımız var. Barmak basıp sanardan kän olar. Indi bir ýerite bir dörjük toparmyzyň taýýarlan soraglary var. Elbetde mehriban arkadaşymyzyň saýasynda sungatymyz ösýär, medeniýetimiz galkyny. Arkadaşly ýyllarda bir owadan aydymlar döredilýär. Ýurdumyzy wasp edýän mehriban arkadaşymyzy wasp edýän aydymlar. Elbetde bir sizin maşgalaňyz elbetde sungat maşgalasy. Ne goşa perdendiňiz Bayramhanam Şöhratam siziň ýoluňyza eýerip bir aýdym sada ýalamyny Şöhrat Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly adyň eýesi bolýar mehriban arkadaşymyzyň tagallasy bilen geljekde Bayramhanam mehriban arkadaşymyzyň şahyr paýlaryna münasip bolar diýip biz inanýas, nasip bolsa o. Indi bir perdendiňiz bilen näme täzelikler üstünde işleýän mümkin 3 bolup bir täze aydymlaryň üstünde işleýänsiňiz ýa öňüňizde goýan bir maksatlaryňyz bardyr. Umuman täzelik. Täzelik bir Murat, täzelik bar. Öňümizde işläp durşuwat bir täze sözlerim owadan taýy adynam taýýar etdik. Indi bir öňümizde näsip bolsa bir ýakyn günlerde bir täze aýdym, özüm gaty goýdym, watanymyz bar edy, watanymyzyň agdy birligi bar edy. Hormatly prezidentimiziň bu ýaşlary, halipalary ýol açyp, şahyr paýyny berip, aydym döretmek üçin, faz döretmek üçin tüýst şu wagt wagty. Şu döwür wagty şu wagt. Ina oğullarym bilen bile oturýas, maslahat edýäs, elimize saz guralyny alyp oýlanýas. Onu biz telewizorda görýärse, bizim hormatly prezidentimiz akdyklary bilen studiyada da aydym ýazyşlaryny, aydymy ýanky rus dilinde, ingliz dilinde, nemis dilinde yerine ýetirmek. Bizim şolardan göreli alyp, bizim prezidentlerimiz oňa alyp öz başyna aydym döretmänem öwretmenler ýoşuşdan, faz döretmänem öwretmenler ýoşuşdan diýip ýurdumyza ýaxşy dilek edip işläp ýaşap ýördi. Umuman onda ýakyn günlerde bir gow aydym döremeler. Ýam döredi ýöne bilen onu studiýa bir baryp oturmalylar. Şoňa bir adadyk wagt gerek. Şondan soň edip boldy. Täze aydymy biziň dinleýijilerimize, Türkmen teleýaýlymyny dinleýän ähli dinleýijilerimize ýetirer. Göňüllerinden turor diýip gatynamyz bar. Nesip bolsa. Indi etjek maksatlaryňyz öňüňizde goýan işleriňiz ugurna bolsun. Şeýle bir döwre wap, mehriban arkadaşymyz, watanymyzy wasp edýän özüm bir oğulluğuňyz bilen yerine ýetirýän bir joşun aýdymlaryňyň höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýar Halipa. Indi sözümiz dowam edelim. Geçen hepden diýen şuny owalar sağlaşan natly gepleşigimizde ýa-da gahrman arkadaşymyzyň buwunjy
buýsonjy, şägirdi, Mehriban Agtygy, bir ýaş kompozitor Kerim Berdimuhammedowyň dörejligine başladyk. O wagtlar sadaşynlar gepleşigimizden geçenki sanyny. Elbetde gepleşigimizde de Kerim Berdimuhammedow şu aýdymsaz älemini sunatdy. Bir ilkinji notalary öwreden aýdymsaz älemine ilkinji sapaklary beren näme golümlerini biz gepleşigimizde çağırdyk. Elbetde sizem ol gepleşigimizde tomaşa edensiňiz. Şol gepleşikde sizi täsirlendiren zat näme? Men täsirlendiren zat Begmurat, yaşacık olanlar aydım aydıp başlayar. Saat çalıp başlayar, aydım aydıp başlayar, ilkinci notalar çalıyor. Şu men yüreğime täsirin diye sebäbim, menim şu yaşladım da şu başlayıp ilki bir gitar öğrenecek bolup, dutar öğrenecek bolup mektepde. Şol bana gaty täsir etdi Kerim'in. Tuvalama şu yaşta düşünükli saat çalıyor. Şoň saatym derrew adam ýadynda galdyryp bilýärdi. Diýmek gelecek gaty ulu gaty baýlyk. Sunugat baýlygy. Şoň üçin men Kerim jana hoş geldin diýen sunugat älemine. Nesip boldy, halipa bolup ýetişer. Aýdym amaýdar, fadam çalar. Men şu tomaş etdim şol geçenki gepleşigimizde Kerim'in mogollumy ýerine düşüpdir pianist. Orazgul anam radwa. Şeýle ökdi fada pianinada. Ol hakiki pianist. Ýani bütün dünyada yazılan kitaplary çalýar. Şeýle mollumyň Kerimjanyň ýanyna bolup ilkinji notalary öwretmegi bu gaty uly bir her bir aýdymçy fadanlaryň öz çağalaryny şeýle mollumlar okutsun diýenýärlik arzuwly bolýar. Ene şu täsirler galdy, ondan ýene bir bizi buýsonduran hormatly prezidentimiziň hut öz maşgalatyndan fadanna gelecekde kompozitor dörýär. Olam bir bizi gowandyrýar, begendirýär, galkındyrýar. Bize ýene ençi ýollar açylýar. Hormatly prezidentimiziň Agtygynyň aýdyma fada şu gysga wagtyň içinde men 6-7 ýyl berfiňe diýen 7-8 ýylam bolmagy mümkin. İlkinji çalan fadlaryny gördüm ben siziň gepleşiňizde. Şol awadaky ulu konsertde howa şonda çağı şu sahna çykyp barýar. İlkinji çykyşyda. Şo men gördüm de şo ilkinji çykyşy çykyp barýar. Ine şo her kim eger öýüdi bir sunugaty düşünüp aýdyma fada düşünüp gowanýan adam bolsa şoňa täsir galdyrman mümkin değil. Şol çağanyň ýanky ýylgyrypçyk halka tarap arkaýyn feredip baryp oturup Sadam bir batyrlylyk bilen ýerine ýetdi. Özüm düşünükli saat. Ol käbir saatlar bolýar, her kim kompozitor kan, ýöne saat döredýärler, onu köp adamyň gulagyna galmaýar. Oňa ýanky Orazgul anam radwa şu birinji notacıklary düşünükli edip ýerine goýupdyr. Men diýjek bolýan adam ol ökde mollumlaryň, ol bir zehinli, aýdymy hady o düşünüp içinden çalıp özüm dinläp bilýän mogollumyň işi. Şonuň üçin Kerimjana uzak ömür jan sag bolsun. Ondan ýene şafer paýyny o bu ýaşda bu bir begenç, gowanç, bilen hemmemiziň bayramçylygymyz. Her kimiň perdendine de nesip etsin. Ýurdumyz parakat bolsa, janymyz sag bolsa, aýdymçy sadanlarym toýda, bayramçylykda, watanymyzyň bayramçylyklaryna aýdymlar, fadlar ýanglanyp dursa, watanymyzy hormatly prezidentimize hyzmat edip dursalar. Bagyt diýmek şol. Eger menden sorasalar, bagyt näme diýseler, şeýle gurrun bererdim. Şoň üçin Kerimjanyň ýaşy uzun bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýene mundan maňryk täze-täze aýdymlar, täze-täze fadlar döretsin. Bize de güýç bolar, bize de kuwat bolar, bizem täze aýdymlar döretmäge öz perdentlerim bilen, başga da halipalar öz ogullary bilen, gyzlary bilen telewizorda çykyp täze aýdymlar getirirler diýip bu umydym bar. Halipada belledi. Ben gahrman arkadamyň ojagynyň şunýaly şägirt ýetişdi. Bizem begenýäs, buýsanýas şu zatlary. Kerim'in sunugat ýoly uzak bolsun, nesip bolsa gelecekde de şunýaly kompozitor bilen işleşmek bize de nesip etsin. Şunýaly kompozitor, şunýaly şägirtleri döredýän gahrman arkadamyň jany sag bolsun. Sunugatymyzda täze bir ýyldız dogdy. Kerim Berdimuhammedowyň sunugata bolan söýgüsini, zehinini görnýär-de. Biz begenýäs, beýmrat buýsanýas, gahrman arkadamyň
akçydygyna hem-de şäherdiginde tüýsürekden begenýärse şeýle täze eserleri owadan aýdymlar döretmäni men tüýsürekden Kerim Berdimuhammedowa arzu edýän. Ondan ýene bir şu ýerde bellek geçecek adam vatan o gahrman arkadağımız bu kurulan ak şehirler pekide asman bu yurtda şeydip yaşap giyinden dem alıp öz vatanında yaşayanına buysansan demek senin vatanın senin vatanın. Şoň üçin hormatly prezidentimizin ömür uzak jany sag bolsun. Şafer paý üçinem ýöretmen öz adymdan köp taňar elkasyna aýdýan ömür uzak bolsun. Halipalara miýatdan çykaran ok, ýaş şägirtlere miýatdan çykaran ok, tansçymy, halyçymy hiç kim miýatdan çykaran ok. Hormatly prezidentimiz ömrüňiz uzak, janyňyz sag bolsun. Köp sag bolun. Ahmeda ýagşy arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hakykatdanam bizine bir mehriban arkadamyzyň ojogundan şeýle bir sunwatda täze dogan parlak ýyldymyň bir täze kompozitoryň döremekligini biz elbetde hemmämiz halkymyzdan begenýär, aýratyna medeni sunwa diýişgärleri şeýle bir begenýäs, gowanýas geljekde de Kerim Berdimuhammedowyň şu ýitizehininden, erjelliginden döreýän saat eserleriniň höwri köp bolsun bizem. Kerim Berdimuhammedowyň geljekde de döretjek bir saat eserlerini sizi bilen, halipalar bilen, döwürdeş aýdymçylarymyz bilen watanymyza, dünýäýe aýar. Elbetde ak ýürekden gahrman arkadamyza watanymyza hyzmat edersi planlaryas. Indi şeýle arzuwlaryň dowamyny aýdymlar bilen dowam edelim. Aýdymlar bilen dowam edelim. Eger mümkin bolsa Şöhrat oğlum bir aýdym aýdyp bersin, bir dinläli. Ýyzýanan Bayram hanam aýdyp beräýsin. O yok man aýdyr, o garaşy otyr. Onda ilki ýaşlara gezek berýär. Gaty köp wagt bäri. Ha o wagtlar fadaşyna haçan çykyş edýär. Menem garaşy oğlum bir nemedeli taýýar bolaly bir giýe wagty bardyr ho. Şeý dip arzuw edip geldiksem, şoň üçin janlar sag bolsun men şägirtlerim halipa dip ýanymdan aýrylan oklar. Şoň üçin Şöhratjan başlasa Ýyzýanan Bayram han aýratýar. Her haýsy bir aýdym ýerine ýetirip bersinler, soňra gepleşimiziň dowamyny siz hem aýdym aýdarsyňyz da. Ursat berseň aýt. Ýok, man ruhsat berer. Sebäbi dinleýijiler sizden bir ünne berji, terbiýe berji häňde aýdymlara garaşýarlar. Şuň men şägirtlerime aýtdym. Siz diýdim häzirki döwrüň meniň döreden häzirki döwürdäki döreden aýdymlarym, soňky döwürdäki döreden aýdymlarymy ýerine ýetirin diýdim. Men bolyn halipa hökmünde hem size hem bugünkü sizin gepleşiňizde tomoşa etjek şägirtler, ýaş aýdymçylara bir nesihat bolsun diýip Magtumul Pragydan aýdym getirdim. Ýanky täze döwrüň şahyrlaryndan Ağa Tekaýewden ondan ýanky ýene de öz döredenim bir edep barada, bir durmuş barada döreden aýdymlarymdan getirdim. Ondan men arkadağımız bizim halipamız da tuvalama Rus diline de Nemis diline de İngiliz diline de aydımları yerine getirip bize görüllü olup bize yol açıyor. Men şoň üçin şunki sizin gepleşiňizde bir Rus doganlarymyň men gulluk eden yerimde öwrenen aydımlarımdan getirdim. Belki dinleýijileriň göwünden turar. Ol aýdymlar bizem nezip bolsa gepleşiň dowamyny gyzgyn söýüp bilendiňler. Onda Türkmenistanyň atgadanyň artisti Şöhrat Saparow ilk sahnamyzda bir ajaýyp aýdym ýerine ýetirip berdi. Ýyzynyň Bayramhan siz sahnamyzda çağırt mehriban ýyleşer, hormat tamaşaçylar dinläň diýin jalyň. Gepleşimizden daşlaşmalar, başga ýaýlyma geçmezler. Owallar saýlaşyň atly gepleşimizde halipa Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparow öz şägirtleri, ogullary bilen biziň gepleşimizde dinläň diýin jalyň, lezzet alyň. Men seni söýärin silkimin, men seni söýärin balkimin, men seni söýärin gulkimin, men seni söýärin dakimin, men seni söýärin silkimin, men seni söýärin balkimin, men seni söýärin gulkimin.
söýdümeni başım gurbana ol gara gödü canım bermäge men taýýarym häzir canım bermäge men taýýarym häzir Kim yallıydı sensiz geçmesin günüm ayım men seni söylerim almanarım asmanı ayım kim yallıydı elimde tayım kim yallıydı sensiz geçmesin günüm ayım men seni söylerim almanarım neyden söymeyin men ol gözeli sadece gönlüm bilen söyleyemedi başım gurbana ol gara gödü canım bermäge men taýýarym häzir canım bermäge men taýýarym häzir sadece gönlüm bilen söyleyemedi başım gurbana ol gara gödü canım bermäge men taýýarym häzir canım bermäge men taýýarym häzir Gözeller gelýärler bu akşam çağı gelýärler fanarlar al ýaşyl bagy gözellem sultany bar piri pekere men şonuň gurbany wahly jany gözellem sultany bar piri pekere men şonuň gurbany wahly jany inde bararlatma ey piri peykere yandamla yetene dadyma meni gara bol oğlanları ar gözü kıyları divana koydular adema meni ar bol oğlanları ar gözü kıyları divana koydular adema meni Sekiz yaşadan gelin kimana sen bakım bolurdun yol ormana eğer de tek vermedin süygüyme menin men bakı divana deli divana eğer de tek vermedin süygüyme menin men bakı divana deli divana
barımdan Ece çeksem varımdan Yüzü vurdum yarımdan Nesir benden öyküler Ceyhun olup atmasam Ateş olup yakmasam Gözlerimi bakmasam Gözler benden öyküler Yürekte da koymasam Mehir beni soymasam Aşk oduna yanmasam Gözler benden öyküler Yürekte da koymasam Mehir beni soymasam Aşk oduna yanmasam Gözler benden öyküler Aşk çayını yaynasam Bak çayını kaynasam Zülfün tarın oynasam Bıyıklar menden öyküler Kömür çoşul başlandı Ana gelitim asmanla Gülpür çöplü bonsanla Bıyıklar menden öyküler Ceyhun olup atmasam Ateş olup yakmasam Gözlerime bakmasam Gözler benden öyküler Yürekte da koymasam Mehir benim soymasam Aşk oduna yanmasam Gözler benden öyküler Yürekte da koymasam Mehir benim soymasam Aşk oduna yanmasam Gözler menden öyküler Olur budurmuşun göz başı Dünyandadır fakat canım bolmadı Adam doymadı bir teminin dürülü yaşı Kaçağında buğdaymanın bolmadı Kaçağında buğdaymanın bolmadı Akıl paykat gerek adam kärlige Peyva hormat gerek ağdı birlige Baklaşıp gelir fonkiyle gerdege Peylamanlar tezbekşinin bolmata Peylamanlar tezbekşinin bolmata Yüreğim yandım bunu kanta karatan Akış yanar toyatını yaratan Lokman bolondur kumxanın soğurtum Gertyeneleme derman tüdüm bolmata Gertyeneleme derman tüdüm bolmata Madan kulluk etsen yağışı niyeti Eyledir adavraya devleti Ağda bir başkalan dargar keryere Akıllı aktakal olayım bolmata Akıllı aktakal olayım bolmata Ağa bir ayıbı yok garip bolanım Beter varlı bolup garip ölünüm Doyarma dilenin muğut alanım Artkal oğuğunna payın bolmata Artkal oğuğunna payın bolmata
olmasa Lokman balon bir kolkanın soratın Getgemeleme derman tüdüm bolmasa Getgemeleme derman tüdüm bolmasa Mehriban ýylyşlar, hormatly tomoshaçylar, owalar sağlaşan natly ýetmişimizi dowam edýäs. Bugün biziň studiýamyzda Türkmenistanyň halk artisti Halipa A. Muhammed Safarow we mehriban perdentler, şaýartlar bilen gepleşimizde gatnaşyp otyr. A. Muhammed aga ýanky ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin ýene bir ýola sag bolsun aýdýas. Şeýle bir manily, bir öwüt ünne berji, terbiýe berji ähengdäki aýdymlaryňyzyň geljekde höwüriniň köp bolmagyny bir şagirdlerine bilen hem şeýle aýdymlary işläp dinleýijilere ýetirmeňi tüýsürmeden ardy bolýar. Söhbetimizi dowam edeli. Şu tymsalyň üstü bilen size sonra bilen ýüzlenmek isleýän bir halifalardan eşden gurrunum. Bir ýer wagtlar, ýer döwürler baýlyk, ilm, mertebe üçüsi dost bolup durlar. Bir gün biler çaý başynda, saçak başynda söhbete gyzyp söhbetleriniň soňra bir ýollarynyň aýrylmaklygy bilen her bir tarafa gitmeli bolýarlar. Şonu bular bir-birege bir haçan biz didarlaşmaly, biz bir-birege görüsmiz gelse biz bir-birege nerden tapyp bilersip, şu arada bir ýygy-ýygydan duşuşmaklygy bir görüsmiz gelse nereden tapyp bolar diýen soraw ortaga goýup durlar. Şonu baýlyk söze başlapdyr. Meni görüsmiz gelse, meni täjirleriň hazynasynyň, baýlaryň howulsundan tapyp bilersiňiz diýip jogap beripdir. Şonu ilim söze başlapdyr. Meni gözleseňiz, meni alimleriň söhbetinden, mektep medreselerden tapyp bilersiňiz diýipdir. Şonu mertebe bular dinläp dymy oturup beripdir. Şonu ola baýlyk bilen ilim mertebe ýüzlenipdir. Sen näme bir özüň hakda hiç zat ýangladan ýok. Biz sen görüsmiz gelse biz sen nerden tapar senlerine şonu mertebe. Men bir gitsem, men hiçem dolanmaryn, men hiç ýerdenem tapmarsyňyz diýip jogap beripdir. Inni şu mertebe hakyny mertebe näil düşünýän halipa hökümini? Begmurat, men öz düşünjem. Mertebe sözü Türkmeniň geçmişine de, häzirki döwrüne de, geljegine hem hiç kaçan ýetip gitmez. Sebäbi biziň halkymyz mertebe diýip, watan, maşgala, ojok, ählisi Türkmeniň kalbyna yerleşip otyr içinde. Ol mertebe gitmeýär onuň için. Sebäbi biziň baýlygymyzdan bar, hazynamyzdan bar, alymyzdan bar, akyldarmyzdan bar, Piragymyz ýaly beýik akyldar hey. Göre, bütün dünýä haýran ýazan ähli dünýä adamy insan üçin ýazan. Uly beýik şahirleriň biri. Ene biziň hemmesi şol biziň mertebemiz. Vatan, toprak, şu vatandan, şu boz topraktan alyan buğdoyumuz, iyirimişlerimiz, hemmesi bizim mertebemiz. Bizinki şol. Ondan men pikirimçe, mertebe Türkmen halkından hiç bitip gitmedi. Biz mertebeden hiç kaçan daşlaşmaz. Eğer sileseň men şu ýerde bir hormatly prezidentimizin şu maşgala, ýanky ýene şu aýdyşyň ýaly mertebe, alymlyk, akyl, perdent, aktyk barada çykyşlaryna dinläp, bir özümçe bir feterler ýazdym. Eger mümkin bolsa okap bereyim. Başdyna, uly höwesle. Maşgala bir kiçi dünýä, perdent ata hem ene, fansız ýyldızlar düzüp köp zürriyat dowam ýene. Sırdaşyň saçak ýazar, çağıjyklyň ýygnanır, ýer seherden agdy bir, şükür etseň Taňry bir. Issy sowuk dadan soň, ertirliňi tamamlap, körpäňi omin ettir, soňra özüň omin et. Ine şeýdi baş bolup, maşgalaň agdyny bir et. Bir demem boş geçirme, oğul gyzyň şat bolsun, edep ber, öwüt öwret, gaýgymydan mat bolsun. Aýdanlaryna ýok diýme çenden aşa bolmasa, oğlun köp sorak berer, ses galdyrmak aýypdyr. Çünki seniň mertebeň hatyn, perdent, maşgalan. Mertebe köp sanlydyr. Öwreneniňi köp öwret. Aýdanlarym janlydyr.
kitap bilen bersogot. Bağ düýbi suwly bolsa mudam saýat salkyn, jan düýbi perdent bolsa şoldur miweti halkyn. Bişen wagty teljerseň taparsın ýeten bagtyň. Sabrly, peskowun, dogruçul bolsaň, gökde taýýar ak tagtyň. Oğul gyýdyň mertebeň, hak ýoluna berk bagla, ağlasaň bu jahanna diňe perdentdi bagla. Köp sağ bolun Halipa. Şu goşgular adamlaryň täsir. Ene görä biziň Pragymyzyň goşgulary nähilik täsir edýär adama. Käbir adam birinji tapar dinläýse aýdym edip aýdyp bereňde. Onuň dünýäsinde, içki dünýäsinde gaty giň oý pikirler emele gelýär. Oňa derman näýilýär. Aýdym saz adamy saglygy getirýär. Kellesindäki bir topor gerekdäl pikirler aýrýar. Rahatlanýar adam. Şoň üçin ata-babalar ömürle ata-baba geçmişde gynansalar bir kıyınçılık günem bolanna bir hiňlenerler bir dada. Bayramçılık, şatlyk bolanna da hök manat oturup üýüşüp aýdym aýdarlar. Şoň üçin ene mertebe barada şu aýdanlarym meniň öz düşünjem. O mertebe köp sanlydyr. Öwrenenme köp öwret. Aýdanlarym janlydyr. Kitap bilen berse. Köp sağ olun. Hakykatdan bir geçmişimizde seyredemizde de, şuunu seyredemizde de bir ata-babalarymyz üstady watany, ar namysy, mertebäni hiç da çalışmanlarlarym, ne gahrman arkadaşymyz bir ýa-ni öýüňizde sözüňizde bellediniňizde bir türkmen ýaşlaryny bize bir mertebeli bolmaklygy, watan söýüji bolmaklygy, bir zähmet söýer bolmaklygy gahrman arkadaşymyzdan biz öwrenýär. Sebäbi gahrman arkadaşymyz bize ähli wabatda görelli bolup durny bir perdent terbiýesinde de, şägirt ýetişdirmekde de. Şurada ben Murat bir zat bellek geçecek. Bizim begendirýän zat bir hormatly prezidentimizin aktygy sahna çykdy. Ne görelli, ne terbiýe, ne halipalyk prezidentimizin. Şoň üçin ýene bir gezek Kerimjana uzak ömür suňat äleminde beýik derejelere ýetmegini tüýsürümden arzu edýän. Köp sağ olun. Arzuwlaňyz hasyl bolsun. Ne bir maniýeli gyzykly söhbet etdik. Maniýeli aýdymlar bilen ýene de gepleşigimiz dowam edelmi, şähertlere gezek geçirelim. Türkmen halk aýdymı bar. Fen dälmi diýip. Şunu men şoň sözlerini owerýän. O halkymyň toýlarda da begenip boýat edip dinleýärler. Mümkin olsa şurada fen dälmi diýen aýdym ýerine ýetirip berýär, ýerine düşerim kadýan. Onda bu aýdym bize häzir höwes bilen dinler, soňra söhbetimiz ýene de dowam edibererse. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, gelin Halipa Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparowyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlaryň bir ýerine diň saralyň. Soňra gepleşigimizi ýürütip ileşlerimizden gelen dörüjlük toparymyzdan taýýarlanan soraglary, sowallary bilen gepleşigimiz dowam eder. Halipa, sizi sahna çağırýar. Aklamagan ödümünü Ey kalkma pelek aklamagan ödümünü Barçanı aradı koyan kendilerini Adana kakin karabını Ençeye birlerini yudan kendilerini Ey ana şiiri devler bilen bağladan Yok o deryadan ayrı bağladan Dağıdı ayardan volkar oğlandan Ey netimini bir koyan kendilerini Dağıdı ayardan volkar oğlandan Ey netimini bir koyan kendilerini Hasan Hüseyin geçti koyava bağlanan Ey
ey hazan Hüseyin geçti paya baklarından Dağlar yanı kulpuluğun varından Geryanini çöktü akyan yerinden ey Çağaların çekip koyan tenderini Geryanini çöktü akyan yerinden ey Çağaların çekip koyan tenderini yaşına ey Resulüm oğlunu 7 yaşına canın Allah'a takmanın başına kimden koydun sen boğun hoşuna ey omurgadan da koyan kendilerini kimden koydun sen boğun hoşuna ey omurgadan da koyan kendilerini çağlarını çekip koyan kendilerini nesibini bir koyan kendilerini Mehrbani ile hormatly tamaşaçylar we allar taýlaşan atlypdyşymy Türkmenistanyň halk artisti A. Muhammed Saparow şeýle-de prezidentleri Bayramhan Saparow, Şöhrat Saparow bilen gepleşýärmi dowam edýär. Halipa dinleýijilerden gelen sorawlara geçeri. Sorak şeýle. Dörejlik ýoluňyzda nähili hereketi hiç şuat etmediňiz. Ýaşlara da etmediligi maslahat berýäňiz. Men dörejlik ýolumda hiç yalan sözlemedim. Ýaşlara da yalan sözlemeýän hiç kaçan diýip maslahat berýär. Düşünükli. Inniki soraw geçýär. Medeniýetli, zihinli ýaş şägirdleri ýetişdirmekde has şowly hyzmat edýän esasy güýç näme? Esasy güýç ýetişdirmek üçin ýaşlary dogry ýoldan aýdyma sadasyny gota geçirmek üçin, ýetişdirmek üçin zehin gerek. Ondan zehin bolanyna da oňa şol zehinli ýaşlara gerekde Kerim ýaly. Süýýän taby. Gakrman arkadaşımız Kerim'i sunwata urukturdy. Geljekde Kerim'den biz kän da garaşýas, kän aýdymlara, sazlara garaşýas. Hormatly prezidentimiz bizim halipamız medeniýetde sunwatdy. Tuwalama aktyklary bilen sahnada, saz gurallarda aýdym aýdyp, saz çalyp bizim şonun göreli alýatsa. Ne prezidentlerimiz bilen sahnalarda Türkmen toýlaryna, Türkmen bayramçylyklaryna, watanymyzyň ulu bayramçylyklaryna prezidentlerimiz bilen bile gidip aýdym aýtmak, saz çalmak ýoluny halipamyzyň özü bize açyp berdi. Şoň üçin hormatly prezidentimize şu ýerde de men ýene gatykän özümiň köp sag bolsunlar aýdýan halipa şägirdlik arkadaşymyz ally açdy ýoly. Ene şoň üçin innem häzir aktygy Kerimjanyň sazy aýdan aýdymlary Türkmen aganyň bir aýdýan sözi bardyr. Zehin iki daşyň arasyny gysylyp galsa da çykarmış diýer. Ine şol zehinem gakrman arkadaşymyzyň ojagynyň döräni bize hasym begendir. Öz adymdan maşgalamyň adyndan hormatly prezidentime oglum Şöhrady Türkmenistanyň at gyzynyň artistden at berdi. Maňa Türkmenistanyň halk artistden at berdi. Şah serpaýlaryna münasip bolduk. Hormatly prezidentimiziň halk üçin, watan üçin alyp barýan ägir tuly işlerine güýç, kuwat, jan saglyk, uzak ömür, üstünlük dilýär. Köp sag bolun. Muhammed ýaşy arzuwlaryňyz, ýaşy dilegleriniz hasyl bolsun, şeýle bolsun. Inni söhbetimizi jemläýlikmi? Ya dowam edelim ya aýdymlara geçelimmi? Aýdymlara geçelim, bir tamam aýdym aýdyp berelim. Onda häzir Bayramhanyň şeýle-de Şöhradyň bir aýratynlykda her haýsy iki aýdym ýerine ýetirip bersin. Mümkin isteseler bilelikde ýerine ýetirip bererler. Özüm bir şowhuny siziň dörejiliginiňizde, siziň döreden aýdymlaryňyzdan aýdyp berseler, hasam hoşal bolardyk. Mehrbani ile şer formatda meşgulçylar. Siz bolsa halipaň perdentleriň ýerine ýetirmegini owadan aýdymlara diň salyň.
Türkmen owadyny, owadlar taýdaşyny atly gepleşigimizde de tomaşa etmekliňizi dowam edin. Senin yüzüne bakıp doymurun, yüreğimin törün neyle dünyam. Senden özgü gıyda koyun vermenin, yüreğimin törün neyle dünyam. Senden özgü gıyda koyun vermenin, yüreğimin törün neyle dünyam. Dünya, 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 gıylan dünya. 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 Saçlarım karadır, misli bir koşur. Seni görsem lelem yüreğim coşur. Lellerimden öpsem tamamı şeker. Yüreğimin törün neyle dünya. Lellerimden öpsem tamamı şeker. Yüreğimin törün neyle dünya. Dünya, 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 gıylan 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 dünya. Aşk başı aydır sen bir bulşun. Keşfini seveyer iyilerin inşer. Çağını altırsan tapmarın sençe. Yüreğimin törün neyle dünya. Çağını altırsan tapmarın sençe. Yüreğimin törün neyle dünya. Dünya, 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 gıylan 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 dünya. Var lelen başından, hervanı depırlanyan senin başından. Sensin nurem otursam benim yanımda, yüreğimde armağan kalmak tavusam. Sensin nurem otursam benim yanımda, yüreğimde armağan kalmak tavusam. Tavusam, tavusam, benim tavusam. Gülüp duran yüzüm varsam tavusam. Tavusam, tavusam, benim tavusam. Yüreğimde armağan kalmak tavusam. Keşfini dediyen misli bir çınar. Bağımda çınar, almadır yanar. Sana bolan sevgi, olşu gepüller. Gülüp duran yüzüm varsam tavusam. Sana bolan sevgi, olşu gepüller. Gülüp duran yüzüm varsam tavusam. Tavusam, tavusam, benim tavusam. Gülüp duran yüzüm varsam tavusam. Tavusam, tavusam, benim tavusam. Yüreğimde armağan
Gaman tavusum Yargına zar etme eğer Hudayım Baktım bana doğan bulmayın kumayım Aşka baktım sen şemalmayım Salanım sana yeter tavusum Aşka baktım sen şemalmayım Salanım sana yeter tavusum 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 benim tavusum Bulup duran yüzüm var sen tavusum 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 benim tavusum Yüreğim armağan kalan tavusum Bundan gider bolson kalıp şervana Barsın salam digen geldim haremam Hasratımdan bollum deli divana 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 Barsın salam digen geldim haremam Hasratımdan bollum deli divana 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 Barsın salam digen geldim haremam Yaşıl başı ustuğalle sonuzu Hicran çekip hoş kodunu yanadı Ağlamaktan kır boluplar eneti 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 Barsan falan digen geldim karıbım Ağlamaktan kır boluplar eneti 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 Barsan falan digen geldim karıbım Amerikalılar Bugün şabeledim toyun tuttumu At oyunu da altın kabak attıları Şakilini şabeledim şattıları Barsın salam diyen geldim karıbım Şatilimi şabelede şaktılar Barsın salam diyen geldim karıbım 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 Barsın salam diyen geldim karıbım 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 Barsın salam diyen geldim karıbım Giderdim bu yolun belim tüpüflü Gete teğinip men kötü kuvvetli Aydıp bilmersin, deyip bilmersin Aydıp bilmersin, deyip bilmersin Ellerim sağlam, kollarım bağlı Aydıp bilmem men ardım sıyınamlı bağlı Ellerim sağlam, kollarım bağlı Aydıp bilmem men ardım sıyınamlı bağlı Uzaklar bu yollar hem de yoldaları Kimler yatıp geçti, kimseler bökün Aydıp bilmersin, deyip bilmersin Aydıp bilmersin, deyip bilmersin Ellerimde sağlam, kollarım bağlı Aydıp bilmem men ardım sıyınamlı bağlı Ellerimde sağlam, kollarım bağlı Aydıp bilmem men ardım sıyınamlı bağlı
Gündüzler qarılıp giyiciler yaktı. Her kim bir yerlerden gözlüyer baktı. Aydap bilmezsin, deyip bilmezsin. Aydap bilmezsin, deyip bilmezsin. Ellerim dikanım, kollarım bağlı. Aydap bilmezsin artık sınavlı dağlı. Ellerim dikanım, kollarım bağlı. Aydap bilmezsin artık sınavlı dağlı. Ellerim dikanım, kollarım bağlı. Aydap bilmezsin artık sınavlı dağlı. Ellerim dikanım, kollarım bağlı. Aydap bilmezsin artık sınavlı dağlı. Mehriban ýylyşlar, hormatly tomoshaçylar we allar saatlaşan natly gepleşigimiz dowam edýäs. Halipa sorawlar bilen gepleşigimiz dowam edäýli. Soraw size şeýle. Häzirki ýaş aýdymçylar nähil häsiýetlere eýe bolmaly, öz ogullaryňyzda haýsy häsiýetleriň bolmagyny we bolmazlygyny isleýäňiz halipa hökümine näme jogap bererdiňiz? Ayni her bir enatanyň arzuwy öz perzentleriniň akylly, edepli, sabırly, paýkatly, peskowun meňe medýan arzularym. Iň ýagşy niýetlerim de perzentlerime ýanky soraňa şeýlerek jogap bererdim men. Bolmazlygyny isleýän häsiýetlerini Bolmazlygyny isleýän häsiýetleri ýalta bolmasynlar, ulumsy bolmasynlar. Ýol durmuş uzak. Uzak durmuşda eger bir ýalňyş yerlere baraýsa adam, hökman yaha özünden ula ya da halipasyny yüz tutmaly, men şeýle ýagdaýa düşdüm diýip. Şonuň ýaly yerlerde utanmasynlar. Soramany. düşünükli. Sizi bu ýytandyrýan zat näme? Meni bu ýytandyrýan zat meniň watanymyň parakatlygy ilkinji nowatda. Meniň watanymyň parakatlygy. Ene meni bu ýytandyrýan zatlar öz perdentlerimin aydymçy bolmagy, sadanna bolmagy, halka hyzmat etmegi, watanyna hyzmat etmegi, gahrman arkadamyza hyzmat etmegi meni buýsandyrýar. Ýene de bir uly buýsançlarymyň biri, ýeke meniň däl bütün halkymyzyň buýsanjy, hormatly prezidentimiziň aktygynyň kompozitor bolmagy, aydym sada sungaty gelmegi buýsandyrýar meni. Bir döwürde bir alyma sorak beripdirler, bagyt näme diýip. Olam känem oýlanmandyrda, eger men diri kam, meniň perzentlerim marada bütün halk gurrun edýän bolsa, ondan men şo özüm bagytly diýip hasap edýän diýmek men perzent ýetişdirip bilipdirin. Ýanky goşgymda da aýdyşym ýaly, aglataň mujahanna diňe perzent diýip agla diýär. O perzent dowam adam. Ene esasy bu ýytandyrýan zatlar näşe watanymyň bayramçylyklary, hormatly arka dağımın berýän şah serpaýlary boýsandyrýar, begendirýär. Ýene işlemäge, ýene zähmet çekmäge borçly diýär. Düşünükli. Halipa ýene bir sorak, soňra siziň ýerine ýetirmeňizde aýdymlar bilen dowam eder. Dörejliginizdäki iň uly 3 tane üstünlügi sanamaly bolsaňyz, haýsylar aýdyp bilerdiňiz? Birinjisi, awada hormatly prezidentimiziň öňünde perzentlerim bilen 3 bolup sahna çykdym. Ina bu birinji üstünlügimiz diýip hasap edýän. Ardymyza ýetdik. Ikincisi, Şöhrat ogluma Türkmenistanyň at gazanan artist diýip at berdi. Ine bu da bizim üstünlügimiz, iň beýigi ardymyz. Ana üçüncüsü, hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň halk artisti diýen at berdi. Şu gahrman arkadamyzyň döwrüne bizim iň esasy uly ýeten 3 tane üstünlügimiz diýip düşünýän. Şeýle üstünlükleriniz dowamly bolsun. Gahrman arkadamyzyň saýasynda. Şeýle şowly ýyllaryňyz, üstünlükli ýyllaryňyz halipa dowamly bolsun. Bayramhanada, Şöhrada ýene de bir sunwatda uly üstünlükler arzu edýär. Gahrman arkadamynyň şah serpaýyna hormatly atlaryna münasip bolmak perzentlerinize meýesser etsin. Ýani özüňiz aýtdyňyz, her bir enat üçin bagyt diýilen soragy bir akyllar aýdypdyr diýdiňiz, bir ogullar hakyna
bir halkyň diňleýijileň gowy söhbetler etmegi, şolar hakynda gowy bir gurrunlar etmekligi bir en atany buýsanlar ýan begenler ýan zatlar diýdiňizde şeýle bir durmuşyňyzda buýsançly wakalar köp bolsun, maşgalaň arasynda, ogul gyýylaň arasynda, agdyjaklaň arasynda başyň dik bolup geljekde de uzak ýyllar gahrman arkadamyza halkymyza ak yürekden hyzmat etmekde ýene bir ýola halipasy ulu üstünlikler arzuwlaýar. Indi gepleşigimiz aýdymlar bilen dowam edäýin. Siziň ýerine ýetirmeňizde näýe aýdymlary ýerine ýetirip bermekçi? Men şu ýerde Şahir Ağa Tekaýewiň goşgusyna yetenine diýen aýdymy ýerine ýetirip berdim, ýerine düşermi diýen sebäbi aýdymyň sözlerine ýagşyty köp bolar, ýagşy zamanyň beýik akyldarlar tagta ýetenne erden beýik mertebesi denanyň namysyny gorasa bagta ýetenne. Onu biz bul aýdymy uly höweslendiňler. Mehriban ýyleşler, hormat tamaşaçylar, gelin Ağa Tekaýewiň sözlerini ýetenne diýen bir meşhur aýdym Türkmenistanyň halk artisti Halipa Muhammed Safarowyň ýerine ýetirmegini diňläliň, diýinje alalyň. O wagtlar taýdaşan natlypleşimde tomaş edem. Bolor ýagşy zamanan beýik akyldarlar tagta ýetenne erden beýik mertebesi demanan namyny gorapa bagta ýetenne Ağdı bire ýalan batyrnak bilmeli hileler kadanak yetirine bilmeli Edatanı di devlet götürine bilmeli Tamabaları yağlı yaşa yetinne Tamabaları yağlı yaşa yetinne Ananma yetirmem gözüm Ne ketey anandan kırdırar yüzüm Doğadan baltay hakikat gözüm Yüzü fiiller olu ile yetinle Yürüye verrim yekir arap şeyler Yamanana devener garip kişiler Elden ayıra düşen garip kişiler Kaytan dünya gelir ile yetenle Kaytan dünya gelir ile yetenle Adam takanlar Ağdı bir ocağa bıygatanlar Eyle belenen köp adamı çakanlar Toba gelmez başı göre yetenler Derya topuk dondur nefadan için Mukot diktat yoktur infadan için Ağabeyde bunu tefadan için Emmeler demeyildir kâre yetenmey Emmeler demeyildir kâre yetenmey
Bunu pek adam için Ennelerden iyiler kâr yeteney Vücut iyiler olayı iyile yeteney Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar taýlaşyny atlyp işimiz dowam edýäs. Bugun studiýamyzda Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparow özüniň şagirdleri, ogullary Şöhrat Saparow, Türkmenistanyň atgadan artisti şeýlede Zehin aýdymşymyz Bayramhan Saparow bilen biziň gepleşimizde gatnaşyp oturýarlar. Gepleşimizi başlaly bäri gyzykly söhbetler edip oturýar. Aýdymsa dälemini dörejlikdäki täzelikleriniz hakynda şagirdler hakynda bir maslahatlaryňyzy dinläp oturýar, owadan aýdymlar dinleýjilere ýerine ýetirip berip oturýarsyňyz. Özüňiz bilýäňiz, bir arkadagy ýyllarymyzyň özü bir uly bagy. Gahrman arkadamyzyň saýasynda bir diýarymyzda dost soňluk aýdymlar ýanglanýar. Özüňiz ony şaýat bolýansyňyz, bir diýarymyzdaky şol toýlara bir daşar döwletleriň bir meşhur aýdymçylary biziň diýarymyza gelip siz bilen perdentleriniz bilen bir sahnada çykyş edip bilelikde bir aýra tynlykda olar biziň türkmen aýdymlarymyzy ýerine ýetirýärler. Elbetde siz hem daşar döwletleriň aýdymlaryny ýerine ýetirýän pursatlaryňyzda biz gabat gelýäs. Size şeýle sonra bilen ýüzlenmek isleýän siziň dörejiligiňizde daşar ýurt dillerini döreden aýdymlaryňyz barmy? Demurat, men dörejiligimde Rus aýdymlary bar, Azerbaýjan aýdymlary bar, türk doganlarymyzyň aýdymlary bar. Özbek doganlarymyzyň aýdymlary bar. Ýerine ýetirýän aýdymlarymyz bar o toýlarda. Hormatly prezidentimiziň özü nemis dilini, rus dilini de ýerine ýetirýär. Ýani akdyklarym ýanyny bilaý diýär şo daşa ýurt dillerini. Şoň üçin biz görärler hormatly prezidentimiziň toýlarda, bayramçylyklarda rus aýdymlaryny, özbek aýdymlaryny, türk aýdymlaryny, Azerbaýjan aýdymlaryny, Kawat, Afgan sazlaryny çalyp, Hindi sazlaryny çalyp, toýlaryň bayramçylyklaryň gyzyklyny ýetirýär. Şoň üçin şuň men siziň gepleşiňizde de öz dörejiligimden rus aýdymdan alyp geldim. Häzir mümkin bolsa men şol öz dörejiligimden halk arasynda ulu bayramçylyklarda, toýlarda ýetirýän rus dilini owadan aýdymlaryň ýerine ýetirip bereýin mümkin bolsa. Rus aýdymlarynyň ýerine ýetirip bermekçi. Mümkin bolsa. Ol aýdymlar häzir biz dinlärs, ýöne bir aýdymlara geçmeden öňürti şu ýerde ýene de bir zady bellätmede gelýär. Bir ýaňy özüňizden bellädiňiz hakykatdan bir biziň ýurdumyz garaşsyz bir tarap watanymyz bar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda da bir ýaňy özüňizden bellädik dost soňluk aýdymlary ýanglanylýar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda bir biziň Türkmen halkymyzyň baş bayramynyň biri bolan bir taraplyk bayramymyzyň bu ýyl 25 ýyllyk ýubiley toýum ullan toýlanýar. Şol toýlara da sowgatly gelýänsiňiz, şol toýda da elbetde bir dost soňluk aýdymlary ýanglanar. Diýarymyzda şeýle bir dost soňluk aýdymlaryny ýerine ýetirmäge, goňşy döwletleriň aýdymçylary bilen bir sahnada çykyş etmäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän Gahrman arkadamyza ýene bir ýola sag bolsun, aýdýas, ediz arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Garaşsyz baq bir tarap Türkmenistanyny bagtyň aýdymy, dost soňlygyň, parahatçylygyň aýdymy ýanglanyp dursun. Onu Muhammed ağa rus dilindäki ajaýyp aýdymlaryňyzdan ýerine ýetip bermäge haýyş edýäs. Soň gepleşmede ýene de söhbetleşýär arkaly dowam ederiz. Lay lay la la Lay lay la lay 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 la la Lay lay la lay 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 la la Lay lay la lay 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 la la Lay lay la lay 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 la la Мы могли бы повстречаться и пройти мимо Так бывает очень часто в суете мира Мы могли бы
разминуться где-нибудь рядом, опоздав на полминуты, столкнуться взглядом. Мы могли бы закружиться, как в лесах листья. Мы могли бы притвориться, отвернуть лица. Мы могли бы затеряться в городах разных. Так бывает очень часто, так бывает очень часто в суете мира. Просто не верится, что друг друга нашли. В буднях стремительных летят наши дни. Просто не верится, просто не верится. Встретились мы. А могло бы не заметить, я в толпе праздной. Ты могла бы не ответить на мою здравствуй. А могло бы этим утром все быть иначе, если бы нам не попутный ветер удачи. Хорошо, что мы столкнулись, не прошли мимо. Так бывает очень часто, так бывает очень часто в суете мира. Просто не верится, что друг друга нашли. В буднях стремительных летят наши дни. Просто не верится, просто не верится. Встретились мы. Лай-лай-ла-ла, лай-лай-ла-лай-лай-лай-лай-лай-лай-ла-ла, лай-лай-ла-лай-лай-лай-лай-лай-ла-ла,
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar. Türkmenova tele aýlymyna owallar taýlaşan natly gepleşigimiz dowam edýär. Bugun gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparow öz şagirdleri, ogullary bilen biziň gepleşigimizde owadan aýdymlary ýerine ýetirip gelýärler. Indi gepleşigiň dowamynda da ýene-de ýerine ýetirip berirler. Ýöne aýdymlara geçmeden öňürti şeýle sowal bilen sorag bilen size ýüzlenmek isleýär Halipa. Siziň dörejiliňizde müňlerçe aýdymlar bar. Halk tarapyndan gowy görülen aýdymlar bar. Häzirki wagtda ýaşap ýören aýdymlaryňyz bar. Siz üçin dörejiliňizde siziň iň gowy görüp dinleýän aýdymyňyz, dörejiligimde iň şowly çykan ýan aýdymyňyz ödüm, ýüregiňizde has ýakyn aýdym, haýsy aýdym? Murat, ýekede de bir näçe aýdym bar oňaly men özüm. Men öz aýdymlarymyň hemmesini gowy görýän. Ýöne Bir ýerine aýtmaly bolsaňyz. bir aýtmaly bolsam, gaty uzak ýaşan aýdymlarymyň biri Amangul. Siziň aýdymyňyz Amangul. Amangul men öz döreden aýdym hawa. Bütün dinleýijilerim göwünden turdy. Başga bagşylaram aýdyp başlady, şagirdlerim aýdyp başladylar bu aýdymy. Toýdan toýa, her toýda şol aýdym ýokman gaýş diýýärdiler. Gahrman arkadağımyň bugünkü döwrüne şagirdlik, halipalyk ýol açyldy. Nas, o şagirdim, oglum Bayramxana gel şol aýdym diýdim, bir täzeden dikelip, bir täzeden bir öwüşgün berel, näýlik bolýar. Oğlum, yine şoğul çıktı, yine şekilde aýdym görüşünde de Türkmenova tele dinleýijilere ýerine ýetirdi. Yine owadan aýdym, şol duruşy yine dinleýärler, dinleýijilerin göwünden turýar. Takminan 40 ýyl mundan öňdöreden aýdymmy? Bugun bu gözel ýurdumda, gözel watanymda, gözel döwürde, owadan döwürde oglumyň ýerine ýetirýäni meni hatym gowandyrýar, begendirýär. Indi mümkin bolsa Bayramxanyň ýerine ýetirmegine şol aýdymy dinläýin. Ona gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam ederler. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, dinläň diýin jalym. Siz üçin ajaýyp aýdymlar, owallar taýlaşan natly gepleşigimizde Halipa Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparowyň ýerine ýetirmegine, şeýle de şagirdi, perdendi Bayramxan Saparowyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar size ýetirýär. Dinläň, diýin jalym, lezzet alyň. Öz ovamda biten güllüň biriten Yapma beni, yapma lälem aman gül Şol güllerden biten güllüň biriten Yapma beni, yapma lälem aman gül Aman güleyden çıkanna bilmen yanaram, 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 yanaram Adı yadıma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram Gözü gözüme düşünde bilmen yanaram, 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 yanaram Ağlı adama düşünde bilmen yanaram, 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 yanaram Ha berekallah salamımı almadın Men yılgardım lälem sen bar gülmedin Süýälidim süýälimi bilmedim Bilmen lälem bilmen kimin ýary sen Aman güleyden çıkanna bilmen yanaram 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 Ağlı ýadyma düşende bilmen yanaram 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 Gözü gözüme düşende bilmen yanaram, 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 yanaram Ağlı ýadyma düşende bilmen yanaram, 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 yanaram Hay berekallah Öz obamyň bagy ören göredi Şol bağlarda tüy ody döredi Arman pelek biri ağacı qarady
Yakma beni, yakma lelem, aman gülüm. Aman güleydim çıkanla, bilmem yanaram, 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 yanaram. Adı yadıma düşümde, bilmem yanaram, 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 yanaram. Gözü gözüme düşende, bilmem yanaram, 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 yanaram. Adı yadıma düşende, bilmem yanaram, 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 yanaram. Yatlayan kollarım kalgan Karışya men ayım diyen sönlerim Men sana karadım karan yerlerim Kalıp dur uzakta nirde sen nirede Men sana karadım karan yerlerim Kalıp dur uzakta nirde sen nirede Kalıp dur uzakta nirde sen nirede Yatlap giderim Ömrümün konuşası Nirde sen nirede Elmadan demişem yatlap giderim Ömrümün konuşası Nirde sen nirede Aşık men söyleyim Nirde sen nirede Men söyleyim arayan daştan Geceler okuman gönlüm yaştan Doysam yediydim senin pek söyleyim Aramam uluktır nirde sen nirede Doysam yediydim senin pek söyleyim Aramam uluktır nirde sen nirede Aramam uluktır nirde sen nirede Yatlap giderim Ömrümün konuşası Nirde sen nirede Etmadan kimişe Yatlap giderim Ömrümün konuşası Nirde sen nirede Aşık men sevgilim Nirde sen nirede Elmadan gelişe yatlap giderim Ömrümün konuşası Nirde sen nirede Elmadan gelişe yatlap giderim Ömrümün konuşası Nirde sen nirede Aşık men söyleyim Nirde sen nirede Ömrümün konuşası Nirde sen nirede
iceler yıldızları ay doğru karışıptı Köngülüm yeke karanqı Yürek tönülüp gözleşip dur Kıyımlatan kalbimda Aşkın ateşi yanıp dur Ot devat fuğalar Kalbimi gamlanmadın ki çağlama Kıyımlatan kalbimda Aşkın ateşi yanıp dur Ot devat fuğalar Kalbim gamlanmadın ki çağlama Oy fikir kaygıgan Hasret bilen dolu dünya Kime yakar, kime bakar Bekişten yolaklı dünya Akbalım elimde Aşk ateşinden yere buldu Ağlatan cakanda Hak yolundan dönmek rıva bol Akbalım elimde Aşk ateşinden yere buldu Ağlatan cakanda Hak yolundan dönmek rıva bol Akbalım elimde Aşk ateşinden ege bulur Ağlatan cakanda Hak yolundan dönmen rova bulur Sevgilim kulak koy menin sözüme İkimize yağdı cahan olmadı Senden başka hiç kim ilmez gözüme İkimize yağdı
Mehriban ileşler, hormatly müşahitler, gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmenowa tele ýaýlymyny owallar saatlaşan nähli gepleşigimiz dowam edýär. Şuna gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary Halipa Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparov, şeýle de şägirdleri, prezidentleri, Türkmenistanyň at gazanan artisti meşhur aýdymçymyz Şöhrat Saparov, şeýle de zehirli aýdymçymyz Bayramhan Saparov bilen gepleşigimizde gyzykly söhbet etdik. Odan aýdymlar dinleýjilere ýetirdik. Umuman şuňky gepleşigimiz bir dinleýjileň göwünden turandyr diýen umydymyz bar. Ýene bir ýola pursatdan peýdalanyp Halipa size bir prezidentliňiz bilen bir dinleýjilerimiziň haýyşlaryny nazarda tutup biziň çaklygymyzy kabul edip gepleşigimize geleniňiz üçin ýene bir ýola dörejilik topurmyzyň adyndan sag bolsun aýdýas. Maşalaňyz abad bolsun. Köp sag bolsun. Menem ilki bilen siziň şu ýakly dörejilik toparmada ulu üstünlükler arzu edýän işiňizde halkymyzy begendirip duruň. Indi şeýle mümkinçilikleri döredip beren gahrman arkadamyzyň ömrü uzak, jany sag, görjek gullar gowy, ýurt, ýyl wagtly alyp barýan işlerine ulu üstünlükler. Kerim jana da ýene de bir gezek sunugata hoş geldiň. Nesip boldy ulu kompozitor, beýik kompozitor, dünýä belli kompozitor bolup ýetişmegini tüýsüründen arzu edýän hem onanýan. Şuna gepleşiklere gatnaşmak bize de nesip etdi. Sunat ýolumyzda da bize de şunýaly mümkinçilikler döredip berýär. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ýyl ýurt bähwetli işleri elmydam rowaj alsyn. Biz şular ýaly odan gepleşigimizde Halipamyz bilen aýdym söhbetleşik geçirmek bizim üçin ul bagyt. Şu bagty günlerimizde de gahrman arkadamyz getirdi. Gahrman arkadamyň haýatynda Halipamyz bilen täze aýdymlar, täze eserleri döredip Türkmenowa tele ýaýlymyň üstü bilen halkymyza ýetirip bilýär. O gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent baş aman bolsun. Köp sag bolun. Halipa ýigitler arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizi şeýle bagtly günlere ýetiren gahrman arkadamyza bize ak ýüregimizden köp sag bolsun aýdýas. Geljekde de gahrman arkadamyzyň bize bildirýän önümni ödemek üçin täze şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlar. Elbetde bir halipalar bilen, dostlar bilen, täze sungatyň özi Muhammed ağa. Sungatyň özi bizi dostluga, agdybirlige çagyrýar. Agdybirlik bilen, dostluganlyk bilen gahrman arkadamyza, halkymyza bir täze eserlerimiz bilen nesip bolsa hyzmat eder. Şeýle bizi bagtly pursatlara ýetiren gahrman arkadamyza ýene bir ýoly köp sag bolsun aýdýas. Edid arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumlar elmydam rowaj alsyn. Gepleşigimiziň ahyry gahrman arkadamyzy alkyşlaýan, watanymyzy wasp edýän joşgun aýdym bilen hem jemlenilýär. Mümkin bolsa Halipa bir prezidentliňiz bilen sahnamyzda şeýle joşgun aýdym getiren bolsaňyz, ýerine ýetirip berseňiz şol aýdym bilen hem gepleşige jemläýin. Berekellah. Bizim şuňky gepleşigede, şuňky owadan gepleşigede biz watanım diýen aýdym alyp geldik. Ýa-da şagirdler bilen ýerine ýetirer. Senem bir goşga kap berseň, şu aýdymyň öňünden bir goşga kap berseň, onda bizim şuňky arzuwymyzam, zähmetimizam ýerine düşýär. Onu şahirane seterler bilen, owadan aýdym bilen gepleşigimiz jemleýär. Mehriban ileşler, biz ýöne siz bilen uzak wagtda sagollaşymyz, ýene de alaýjak bir hepdeden şol öňkü wagtda Türkmenowa adyna owallar saatlaşan nähli gepleşigimizde görüşýänçä, hoş wagtyňyz. Bilim berip berilse kämildir şägird, görellämiz Halipamyz arkadağı, çıkçağına ınımken enşeme ägir, görellämiz Halipamyz arkadağı, edebimiz älim yüzüne gözdür, iň uly baýlygymyz paýhasly sözdür, atalyk kitaplaryň jümlesi düzdür, görellämiz Halipamyz arkadağı, bugün durmuş bolly, düýünki päk duýuşlar, halkyň bagdy üçin edilli işler, nenen döretmesin joşgunly ýaşlar, görellämiz Halipamyz arkadağı. Bize her bir işte görelli bolup duran, halipa bolup duran ustadymyz, mehriban arkadamyz, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, mertebeňiz belent bolsun.
canımdan edildin ekranım. Eklek kaklap beni Türkmenistanım. Dağlarına feyn edip aklım durlanır. Çöllerimi kıymatım bakıdır bakı, bakıdır bakı. Bu benim vatanım, benim vatanım. Kahraman arkadaşı atam vatanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Kahraman arkadaşı atam vatanım. Atacan bereketli atacan. Gözümün nuru sen, başımın tacı, yüreğimin gücü sen Türkmenistan'ım. Senin için koysam bu şirin canı, Varparayı yitirsem Türkmenistan'ım, Türkmenistan'ım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Kahraman arkadaşı atam vatanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Kahraman arkadaşı atam vatanım. Barakattır ilem yollar amandır. Geleceği ayandır bizim zamandır. Çağaların sesi şadiyan bolsan, belki de ümitli niyetli bolsan, niyetli bolsan. Bu benim vatanım, benim vatanım. Kahraman arkadaşı atam vatanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Kahraman arkadaşı atam vatanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Kahraman arkadaşı atam vatanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Kahraman arkadaşı atam vatanım.